Ada Production. 3 tane körpeler bilen netive edilen fotosesiyada. Şu yerde bir daha daydasın mele yürütü Azetek magazini, Azetek online magazini ayrıtın nöqtayın körpeleri bir kiçirak sowat taýinlapdyr. Näme sowat tädir? Görkedeýin. Nede? Sana da vereyim mi? Hı? Öldü mü? Hı? Hazır ödet de. Gelecek suratçılar. Tipte yer koymadılar o. Padreadan ortaylar. Hani? Kim aldın? Aldım ana seni. Ne yaptın? Ne yapalım hanım? Ödüm suratçılar. Fotoaparat? Ne mi? Fotoaparat. Syomkadan geldik. Azetek magazini ýene bir sowgat taýinlapdyr. Android TV. Ýagny telewizorunuzda, ýani telefonda ýerleşen hemme priложениялар bolýar, täzelerden skach edip bolýar. Göni aýrymda käbir kanallary görüp bolýar, ýani YouTube-a, garadyna bärde kanallarym ýandan skach edipdirdim, ine ýürütedi. Joşçugy. Men näme ulanaryn muny? Ýa-da çağlara, ine şular ýa priложенияларdan mulçuk açyp berjek. Edilet günni görüp bilýärler. Sag bolyň, sag bolyňyzda janyňyz sag bolsyn, işiňizde üstünlik kazanyň.